Soňky jaň dawaralaryny ýokary derejede geçirmek tapşyryldy. Türkmenistanyň ähli orta mekdeplerini 25-nji maýda garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Bedew Batly Atmyradyň mekan şygary bilen soňky jaň dawaralar geçiriler. Görelleri uçurumlary hemde kärine ussat bilim işgärlerini Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan ýadygarlyk sowgatlar gowşurlar. Bayramçylyk güni uçurumlaryň Aşgabat we Arkadaş şäherleriniň welaýatlaryň gözel ýerlerini, meden dynjalyş merkezlerini gezelenişlerini guramak meýilleşdirilýär. Şeýle hem bayramçylyk güni medeniýet we sungat saatlarynyň konsertlarynyň geçirilmegi gözeginde tutulýar. Bu barada sanly ulgamarkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisinde vice-premier Mehmedowyň hasabatyna bellenildi. Hemde Türkmenistanyň prezidentiniň garamagyna degişli teklipler hödürlenildi. Türkmenistanyň prezident hasabaty diňläp, vice-premier okuw ýylynyň tamamlanmagy şeýlede Aşgabat şäheriniň güni münasibetli mekdepleriň uçurumlarynyň gatnaşmaklaryny, soňky jaň dawaralaryny ýokary derejede geçirmegi tapşyrdy. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portaly bilen galyň. Bize agza bolmaklygy unutmaň.